rahat daýy. Indi gözde bir söz barda. Lukman Hekim diye özü ýok boljak wagt adamlar gelip soranna. Näme o sen gitsen bu millet näet günni görmeli ýene Lukman Hekim aýtypdyr men ölsem diýo çal bara diýipdir. Şo söz çynmy bolsa näme sebäpden şo Lukman Hekim beýtip adamlara diýipdir. Näme sebäpden men bolmasam diýo çal bara diýipdir. Şo derece uwernim şoňa. Düýäň daşyndan aýlany beriň diýipdir. Hawa. Düýäň şo beýdimegi düýäň çaly mümkeseliň bir dermany diýo çalýmek. Diyor çal stres. Onun böyle bir yine bir daha doğruca. Mümkün bir derman. Senkil tarafa da yani peyda tam zınzigat nasıl da. Hemme taraplayın peydası var. Sebäbi mümkeseliň bir dermany yeňillik döretdi. Diyor çal. Yeňillik döretdi. Ya belki sorular güçsüz kay. Ay senkine hem bu at men diýen mahalyň 25 ýaşynda kızgının taşını diş. Ay böyledir o da. Öyle göz adamlar diyor çal. Mari, Ashavat, Krasnavod, Levtavop, Şuvat, Nesip boldadır. Beyaz şuraydı saatler dedi Levap'ta sonra Şuvat yok. Yani Levap'ta var tezir markette var bir bartanın bilemek kuturan olma mümkün o da dedi. Umuman dağlı moment zakaz edip bilersiniz. Mesela yok sağ olun. Diyor çal bilen hal. Çıkarayın hep. Ne başa dağıtırsın? Aysvat bana bir çağlı bağırla dedim bana yürüytü neyle gavur mı deyip bir neyle kan bir baka vera. Sensin gavduğuna bilýän hemmek şeyde içirip gav deydirecek ol, öldürecek ol, hemmek şey içiren bolýar bara. Ýoksa yaman zatbasa şonu ýal alınjakmyş, şonu ýal kliendiň boljakmy, özüň bir açanyň ýaňy. Oýun etdim, pulum berem, sana da sizler reklam et, pul verdik da bile var. Pul verdik da, al bir izin. Pulum ver, pahalı. Gitme dalsın. Gavuz ederek tezin bol. Sen neyle? Biter ama kençalı. İç koran dedim. Zakazım kop 2 gün on ya zakaz bolmaya yoksam. Hadi kameran yaptırman oturma öyle yok. 100 man değildin öyle. Hemen salam adamlar. Kovmiya dayılandı. Ene ezebin padark eder masini. Nesuat uncadı. Septik bir unu var kodayn. Netiveden Allah canavarayı versin. İnşallah şu bari Balkan tarafı şu sene bilen oğlanlar sağlandı. Erten nesip olsa paylar. Mulkan korku değil mi seni? Ha gel. Ne nesip olsa. Balkan ayda oldun buradan. Klientlerine de attığına seni görecek. Nomur koyarsın ha. Nomur Talan ben de. Oğlum yarışma. Sağlandı vaktinde barar. Nesip olsa. Nesip olsa o menimle havalaşıp bilersin. Dipine mülkomanın nomurunu koyan adı mülkoman. Nesip olsa beyar Balkan taraf Nefta, Krasnavod. Kumda, Gadansk, neden zakaz geldi öyle ertip verir elimle. Sağ olun. Şu var şu marada yaşayanlar tuğulama maladet pullu dayav yaşayanlar için mara Allah'can gözdürlegmesin güçlü firmalar olan için şu TikTok'um şolara görüp olmalı. Sebebi neyim için niten yan irden mara şolara video koyamla başka videolar hemmesi yoraptı imirli mara varada video koyan o video yoran ok. Aynı görünen şunam koyayın yazışo size bir gov täzelik marda yaşayan yaşayıcılarım arkayın diyor çal zakaz etipler yürüytü anırda paylayan oğlanımız ba arkayın havarlaşıp bet çalan tamam predator çalan içip bilersiniz sözü yoktur arkayın Balkanın çalını öldünüz bilyansınız arkayın zakaz edip bilersiniz sağ olun Mari Polşa döwletine assalamu alaykum ýigitler. Teredin oglanlar köpüň arzu edýäňizler Ýewropa döwletine düşmekle. Indi men size bir zat aýdaýyn. Ýewropa döwletine düşmek kyn dogry. Ýöne indi aýak bassaňyz esasam zagranyň suragyna teredin. Näme esasyna beýdiýän? Ýewropa geleniňlen çema ýapylmaýar. Tebe sizden 1 ýyllyk ýa 6 aýlyk wiza alýaňyz. 1 ýylda 6 aýyň içinde siz edinjeňiz edin bilmeýäňiz. Tebe türkmen diýilen adamyň ananyň dara etmel goýmarsa gatkan. Maşinidi oglorjak, gyý çykarjak we şoňa meýleşler. Töweleme türkmen toý diýilen zat bular häzir erten Ýewropadan telpek goýup çykarmalar, wagtda çykaryp gidýär. Şol esasynda näme wiza gelen soň legalizatsiýa etmeli. Şoň üçin hökümet suratda birinji osur zagranyň suragyna teredin. Legalizatsiýa diýmek näme? Wagtlaryň rahatlaryny aljak bolmaly. Birinji gedek 3 ýyllyk berip bilýär. 6 aýdan 3 ýyl aralyk. İkinci gedek 3 ýyldan
ikinci gerek 5 yıl ya da elmi damılık verip bilýär. Onu almak için afisana Avrupa döwletinden nalog ýatyryp istemeli. Baran döwletinde o men plan ýeriniz bilen geldim, plan zadyň ýurduňyz bilen geldim. Onyňyz bolana, onyňyz ödögiňiz allaýan bolly. Bir gide maşynyň jüýsine näme gyýda galyň geçiren ýalakda, size maşynyňa pul geçirýän, başga isad eden zok. Olar aska anan görmem. Belki de badır 100'den bir alýan. Men onu garşylygym ýok. Belki de diýen ýöne. Atiyat saklan. Oğlanlar seredin. Ben size aydiyana birdan. Gerek varsa alın, gerek kavada geçip gidin. Ýöne ziyan çekmeýäňiz. Hiç bir rolümden ziyan çekmeýäňiz. Hiç bir adam halal rahmet niýan adam çekmeýär. Şol için men size aýtmaklarna öwretmek. Indi gelýäňiz, işe durýaňyz, işe nalo ýatyrýaňyz we karty pobyda tasyrýaňyz. Karty pobyt diýmek Ştaýnyň wagtlaryň raýatlygy. Alan soň ondan soň hereketini ýetkedip bolýar. Şoňa senin bir adam sabrly bolmaly, islemeli, kakpalozni islemeli. Şolar ýaly oglanlar, serediňinde men size bir dagda uradaýyn. Gelýäňiz Ýewropa, ökman suraty gelmeýän karty, Google kartana uranyň. Sebäbi men o şäherden hiç kim ýok, ýokadym gidýän boý ýer bolsa da. Öňüm diýenler elhamdülillah boý noktada gidýär. Nädik diýen Google kartadan boý awtobus ýa ýene bir zat metro tapady ýok. Şoň üstünde tapýar. Şoň üçin men size maslahat berýän. Bir giden adama o öň näme akitse getirjek diýip her kim näme bäsmandan galmaýar. Galan adam sizden meselem $100 pribul alýanmasa, şu $100 size aýdýar. Ökman ol 100'de 200 edip morýalar käbir türkmenler. Muhammed Koryan wa ýöne beýdisemle. Ne bada köpüň içinde ne sürü agsaksız bolmaz ýa şolar ýaly. Bar şoň üçin öwrenin. Janyň sag bolsun, nesip bolsa indi kralygma da garaş beriň. Hakykat bilen näme? Sizem isteseňiz ananýaňyz, isteseňiz ananaňyz gerekmi? Alýaňyz gerekken geçýän diýen sag bolun oğlanlar. İşte Türkmen gıydılar begende. Onlar işte yok. Oturduk değil canlık doğru değil mi? Mınsanın Atkadan'ın artisti Eldar Ahmedov devam ediyor. Ovadan yaşlarımıza bakıp durmuş argüvenler. Allah'a hem ekşin arkadaşlar yani ovadan toylar kopmalı. Yegede bardan arşa oturdu, gözlerim çekildi, kalp olup yüzeyim, sevgilim sizin bilen aramı üzeyim, adımlar kalbini yüreğimde düzeyim.